Menin tek sen aşıňa ahaw ataryn. Taýda geldiňmi? Geldim, sağaman. 2 saat deyip 1 saata da evlenmedim. Nahar ýediňizmi? İýdikli. Ay, yüzüň näme beýle? Ýür taýda. Näme boldy? Saglykmy? Hawa taýda nahar iýmedik. Nahar jereniň bişiren nahar ýer ýaly däl. Biz işden aç gelýär. Gazan ýas biz işleýär günüzok. Didar canam açmat, menem aç. Iň bärkijesi Begmiratam açmat. Hiç ýemiz nahar iýmedik. Ýer ýaly şerebe durşuny munça wagt daýy. Taýda men eltimi ýamanlaýan nälerin. Seret munça nahar daýy şerebe durşuny. Taýda gaharlanmaň ýöne dawleneňiz alaýmasyn. Men süýjü nahary özüm çykına bişirip durum. Vay, baş gelinim, ulu gelinim. Seni tamamam şeýletdiler. Ay, burda. Ya taýda can, sen eşik bilen çalış, men oňa çöle nahar bişýär, ona guýaýaryn. Bak, eltibay. Menin tek sen aşıňa ahaw ataryn. Begmirat, taýdam gelýän, enne näme sekek? Nahara mara. Begmirat, aslında men nahar süýçü şirýän. Ýöne Jeren, bolýar. Özüm bir daýatlarna aýtjam. Salam aleykum aja. Geldim saman işte. Geldim oğlum. salam taýda. Taýda çaý süýşekmi? Yok, sağ ol gelin. Çay içtim, su içtim. Begmirat, Hawaja. oğlum. Ýör nahara. Geneçen süýçü nahar pişiripdir. Jeren. Öýkeleme. Nahar bişirmänem öwrenörsiň. Ejemdir de. Ýör, nahar garaşdyrmaly. Iyeli. 2000 manatlyk toy hyzmatyma 2000 manatlyk içinde DJ alyp barjy toy kalonkasy. Şeýle toy hyzmatyma da goşulanlar, kameraçy, suratçy, tansçylar, ähli hyzmatlar bizde bardyr. Şeýle de SMM hyzmaty, Şarif Production, reklam etdirjekler, ýa bolmasa haritlaňyzy reklam etdirjek bolsaňyz, bary ýogy her reklama 150 manat. Şarif Production. Habarlaşyp bilen telefon belgemi 863 87 87 09. Sağ olun. Himayetkar ıgtybarly terjime merkezi. Eşsem jigin. Buyurun, hopma hele mo. Dün akşamda ýörak gelýär da ýoldan. Şonda güjükler gorkusyny atdy. Ay güjükler gorkonyma. İyice öyle gülüp var. Ay. Ağzımı uklattı. Bakın duvarın var ya. Korkup bayi bu. Mene var. Ay Ceren. Alçay. Näme işläp durdyňyz taýda? Yo, ýöne gülüşip degişip otyrlar onu, ýöne seretip durdum la. Sen bizi haçan aýlanmana kitjek? Äkitjek diýdiňmi? Olar ahediledik, günüzok degişip gülüşip oturýarlar. Bizi bolsa günüzok işleýär, gazanýar. Äkdaýa bize aýlanmana. Doğru değil mi? Efip parti erkte çağlar emeli. Gider füş.
Ceren. Ne oluyor? İyilik mi? Ağlama diyorsun. Beni ervede adam mı? Kim sana ervet diye? Evet. Ervede adam olsam ben seninle yaşaşmazdım mı? Be. Ceren ağlamasana. Benim için hem etken rahatlam doğru değil ki ha? Ben birinin gönlüne değdim mi? Ha? Ağlama Ceren ağlama. İçim gönlüme ya bir sen gönlüme değdin. Ne için ağlıyorsun? Her kimin ilkinci öyüne geliyor. O sen başka öydün yok buluya düştün. Bizim düzgünmen ayratayım, iş edişmen ayratayım. Men öz öýümde beýle dälim. Ýöne men diňe dogry zatlar etýän näme üçin ýöne tersine bolýar? Hemme eden zadım men günahkarmy? Serencan, sen günahkar ya. Ağlama. Kim bilen öwrenip gidýär? Diş düşeme öwrenirsin, ara saçalama öwrenirsin. Bizim öýümizden giriş çykyşy sizin öýümüz ýaly. Ayratayım bolýar. Ene bizim gullugy gelse, gullugy var ýa, son eýer ejemeden öýde. Sizinki ýa başga ýere düşünýärler bolýar. Bolýarmy? He. Ağlama. Gözün yaşını tutur. Ol, men işe gitmele. Yor, rahat ayağına. Fray! Kimse doğulu tüyün yerine oyman ştada koyuyor. Vay, hop aydacan. Yok, men koymadım. Doluktuğun berdi. Şu doğulu tüyün hemme de yerine durmalı şuratlar. Hemme kat yer ve yer durmalı. O sizin täze geldiňiz bara, şol etýär. Hiç ýere nahar zat oňoranok, hemme zady özüm etýän, naharam özüm pişirýän. Öýüň arasaçylygynam özüm etýän, men işden gelemden soň şol işleri özüm etýän daýda. Täzäne bilemek, koyunane bilemek, her kim yer ve yer işini etmeli. Şoň üçin şey edem soňa men sizin göwnüňize ýaranyp bilemok, dämi? Nämen goku, nämen goku. Şuloýda men hiç kimi göwnüne ýaranyp bilemok. Daýda maňa keýýär. Eşsem jigin. Buyurun, hop heleyim o. Agtybarly terjime merkezi 8 dille terjime edip berýär. Kitaplarňyzy, kitapçylary, resmi namalaňyzy, daşary ýurda iş bilen gidýänler, okuw bilen gidýänler 8 dille resmi namalaňyzy terjime edip berýär. Takyk şalt wagtda. Agtybarly terjime merkezine habarlaşmak üçin telefon belgimiz 871 18 47 74. Agtybarly terjime merkezi. Sizin hyzmatyňyzda.